leşten ayrılsa. Ey yaranlar dünya gelin gelmedin düşürün zan aziz leşten ayrılsa. Yaransıda 5 gün gezdin gelmedin, vaqt yetişti, käse huştan ayrılsa. Qarılık bargıştır, köngülüň oýanmaz. Yürek gaýnap ışkyň ataşy ýanmaz, bil büküler, iki diýiň dayanmaz, kuwatdan mydardan güýçden ayrılsa. Yer bile asman parha adamdan, kimin sözü zäher, baldamar kimden, 100.000 elwan dürlük her bir tagamdan lezzet gider, dahan diýişden ayrılsa. Her ne hajatyňy dilegil hakdan. Gudraty güýçlidir, bar etdi ýokdan. Goç jigit kim görünür, gullun gyrnakdan gallas bolup, mallan başdan ayrılsa. Biwupaga, köngül berme, ödewür. Hayırgadan, günah işten ýady gör, magtym boly. 5 gün messan gedewür. Joşun geçer, 25'den ayrılsa.